Mary welaýatynyň Baýramaly etrafyndaky merkezi bazaryň 100den gowrak söwdegäri etrap häkimliginiň öňünde üýşüp, resmilerden awgust aýynda yapylan bazaryň gaýtadan açylmagyny talap etdi. Häkimligiň resmileri bazaryň ilatyň saglygyny goramak üçin yapylandygyny aýdyp, satyjylara ýene bir hepdeden bazary açmagy wada berdiler. Ýöne söwdegärler munyň boş wadadygyny aýdyp, öz haritlaryny bazaryň daşynda satyp başladylar. Bu ýagdaýlaryň jekmejekleri barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Mardan maglumat berýär. Biz çağlarymyzy ekläp bilemzok. Biziň hojalygymyza pul gerek. Diňe meniň bir özüme günde 20-30 manat gerek. Çağlarymyzy nädip eklemeli? Prezident, resmiler bazarlary yapjak bolsa, biz ýa mut azyk bilen üpçün etsin ýa-da çağlarymyza pul tölesin. Biz indi bizar bolduk diýip, habarçymyz häkimligiň öňüne üýşen adamlaryň biriniň gyýgyran sözlerini titirledi. Penşenbe güni 21-nji oktýabrda etrap häkimliginiň öňüne üýşen aglabasy aýallardan ibarat söwdegärler özleriniň güzeran eklenjiniň bazarlardaky söwda dolu garaşladygyny aýdyp, Baýramaly etrap häkimine daşary çykyp halkyň öňünde duran meseleni nädip bolsa-da çözüp bermegi sorady. Ýatlasak, pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda COVID-19-nyň ýekeje hadisasynyň hem hasaba alynmandygyny aýdýan türkmen häkimetleri awgust aýynyň ortalarynda Baýramalynyň merkezi bazaryny yapypdy. Bu waka ýurtda koronavirus bilen keselleýänleriň we ondan ölýänleriň odol görülüp eşidilmedik derejede köpelen mahalyna gabat gelipdi. Bize çağlarymyzy eklemäni bir çözgüt bermeseler, biz barymyz häkimiň kimdigini bilip, onuň hojalygyna baryp, şonuň öýünde ýaşajak. Goý biziň çağlarymyz hem häkimleriň çağlarynyň iýen iýmitini iýip görsün diýip, habarçymyz häkimligiň öňüne üýşen eneleriň biriniň sözüni titirledi. Onuň sözlerine görä, şondan soňra etrap häkimliginiň öňüne polisiýa eşigindäki onlarça adam gelip, bu ýere üýşen adamlary dargatmaga synanşdy. Emma bu başa barmady. Muňa derek çağlary bilen häkimligiň öňüne baran söwdegär aýallar çağlaryny gujogyna alyp ýere oturdular. Çağlaryň käbiri goýuk galmagaldan gorkup, gyýgyryp aglamana başlady. Şondan soň häkimlikden 3 adam çykyp, adamlaryň üýşmelegine etrap häkiminiň iş taparyndadygyny aýtdy we olary köşeşdirmäge synanşdy. Şonda oturan aýallaryň bir näçesi ýerinden turup, öz çağlaryny uzadyp, "Me al ekle, haçan bazar açylyp gazanç edip başlasak, çağlarymyzy alyp gaýdarys" diýdi. Häkimligiň işgärleri "Ýok, duruň, bazarlary yapmak barada ýokurdan, aşawatdan buyruk berildi. Barın aşawada gidin, çağlaryňyzy buyruk berene taşlaň" diýdiler. Adamlar "Ýokurdakynyň adyny aýdyň, ýokurda Allah bar. Bazary ýokurdan biri uçup gelip yapanok. Siz yapdyňyz" diýdiler. İşgärler "Biz sizi ketelden goraýarys, ketele garşy göreşýäris" diýse, çörek, bankomat we dermanhanalardaky nowatlarda, awtobuslardaky dykylşyklarda ketel bolanokmy diýip adamlar yerli yerden gyýgyrşdylar. Soň häkimligiň işgärleri gaçyp binanyň içine girdiler diýip, habarçymyz waka şaýat bolan adamlaryň biriniň sözüni titirledi. Şondan soňra polisiýa işgärleri häkimligiň gapysynda durup, içeri girmekçi bolan adamlary salmadylar. Adamlar gitmän garaşdylar. Olar özleri bu edara goý berilmese, onda oňa hiç kimi salmajakdyklaryny we ondan hiç kimi daşary çykarmajakdyklaryny aýtdylar. Aradan 2 saat gowrak wagt geçen soň, häkimlikden başga bir adam çykyp söwdegärlere "Bir hepdäniň içinde bazarlary açarys. Biz şu wagt munyň üstünde gaty çynlyky işleýäris. Şunça garaşdyňyz, ýene bir hepde gaýrat ediň. Noýabryň başynda açylmasa, onda meniň ýüzümi belläň, men baryňyzyň çağaňyzy eklärin" diýip söz berdi. Ýöne ýüzü maskaly köpçüligiň öňüne çykan bu resmi özüniň kimdigini we häkimlikde nähili wezipäni eýeleýändigini mälim etmedi. Şeýle de ol öz çykyşyndan soňra destine häkimligiň binasyna girdi. Adamlar "Biz boş wadalardan bizar bolduk. Bizi öldürýän bolsaňyzam bazaryň içine goýbermeseňizem, biz daşynda tä bazaryň içine salýan çaňyz gerek bolsa gün uly ýoluň üstünde haritlarymyzy satarys" diýip aýtdylar diýip waka şaýat bolan marly ýaşaýjy aýtdy. Bu wakadan soňra telekeçiler Baýramalynyň bazarynyň daşyna düzülüp, haritlaryny satmana başladylar. Habarçymyzyň sözlerine görä, telekeçileriň söwdasyna polisiýa tarapyndan gözegçilik edilse-de, häzirlikçe olaryň söwdasy çäklendirilmeýär. Azatlyk baýdylanlar barada 25-nji oktýabrda yerli wagt bilen saat 14:17:00 aralygynda Baýramalynyň häkimliginden goşmaça maglumat almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň telefon arkaly eden ýygyderli synanşyklary netije bermedi. Bellesek, bu marda ýaşaýjylaryň üýşüp yerli resmilere ýüzlenmegi bilen bagly soňky bir aýdan hem az wagtyň dowamında bolan ikinji wakadyr. 30-njy sentýabrda Marynyň ýaşaýjylary işsizlikden we ýaşaýyş durmuş şertleriniň kyndygynyň şikaýet edip, Mary şäherindäki welaýat prokuraturasyndan haray gözledi. Ýöne olaryň soran kömekleri we eden arş şikaýetlary netijesiz galdy.
Türkmen häkimetleri şu ýylyň tomuz paslynda ýurtda koronawirusyň 3-nji iň güýçli tolkuny möwjap başlandy. Virusa garşy karantin çäklendirmelerini güýçlendirip, badarlaryň, dukanlaryň ilata hyzmat ediş nokotlarynyň şol sanda gözellik salonlarynyň, delikanalaryň, restoranlaryň we kafelaryň ýüzlerçesini ýapdy. Netijede müňlerçe adam gazançsyz galdy. Bu ýagdaý Türkmenistanda 5 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän 7 ykdysady çökünlük sebäpli grupdan düşen ilatyň güzeran eklenjini hasta kynlaşdyrdy. Soňky aýlarda ýurdun dürli künjeginde ogly gyzyny ekläp bilmeýän raýatlar maşgalany goldamak üçin ten sewdasy bilen meşgullanýan ýaş gyzlar, zibil dörýän we dilekçilik edýän adamlar şol sanda ýaş çagaly eneler görnetin köpeldi. Bu barada Azatlyk ýygyderli maglumat berdi. Türkmen hökümeti ýurtda dowam edýän ykdysady krizisi we giň ýaýran koronavirus ýokunjyny şeýlede bularyň ilaty aşlyk derejesine elten täsirlerini boyun almaýar.